Halkara dinanlar günüň giňden toýlanýan günlerine Ahal vilayatynyň Babadayhan etrafynyň Babadayhan şäheriniň Ahal köçetiniň 26-njy jaý we tejin etrafynyň Garasyllyk geňişligindäki Garasyllyk owasynyň Ogsan köçetiniň 34-nji jaý hormatly prezidentimiň adyndan 8 ondan köp çağany dünýä indirip terwelep etişdiren inelere sowgat berildi. Ählamatlyklary bolan beýde Ewropa ýaşa jaýlarynyň asalarynyň goşulyş dabarasy ýurdumyzda zenan mertebetiniň belen tutulýanynyň ýene-de bir ýoly aýdyn güwäs boldy. Dabaralarda mehrem ene hudusyndan göz başaryp gaýdýan aýdym saalaryň hoş owady alystyry ýaňsaldy. Dabaralarda çykyş edenler häzirki döwürde köp çağaly maşgalary gollamak, şol sany olaryň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlandyrmak boýunça toplumlaryň işleriň anyp barlyanyny uly buýsançlan bellediler. Soňra dabaralarda Ewropa ýaşa jaýlarynyň asalary, bagtyar eneleri uly ruhunetliklen goşurly. Bu görnüşler dabaraların goň ganatyny pursatlaryna öwrüli. Täze jaýlara eýe bolan bagtyar maşgalalar, döredilen şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hem-de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Mihmanlar soňra täze ýaşaý jaýlaryna tanışdylar. Bu ýaşaý jaýlarynyň her birine köp çağaly maşgalalaryň rahat ýaşamaklar üçin döredilen ählamatliklar, döwrewap mebeller bilen öpüşen edilmegi, döwrüň ösen talaplary esasyny enjamlaşdyrylan aşgananyň bolmagy, ýyllaşlamynyň kalbyna ýakynly duýgulary ýordy. Täze jaýlarda ýaşamak bagtyna eýe bolan watandaşlarymyz şahatlyklaryny paýlaşmana gelen mihmanlara hoşluk pursatlaryna däwe görä toý düňçeklerini goşurdylar. Täze jaýlarda agdybelikde toý bayramlaryny belden bagtyar maşgalalaryň taýýarlan toý saçanyň başynda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza aýdylýan alkyş sözleri her bir ojakda buýsançlan ýaňlandy.